Salam Halmurad ağa. Salam ildeşler. Halmurad ağa köpden beri gelmediniz. Şoňa soradylar sizi. Şoňa sizem rahatsız etdim bugün. Çağıran için bizim elimde işli yetişip bilem tak o yurdun içi daşy. Alada yeterlik öýüň işe isterseniz sağlygy mar bir çetinin. Aýtdy belem. O ýöne bugun gaty wazyp tema bolan soň olam mene ikimize nesip edip dur şu arada halkymyza birşimize göre maglumatlary ýetirmekçi bolýar. Onda ýakyn goňşymyz barada başlaly. Düýün näme boldy şu geçen 30 sagatyň içinde nämeler bolup geçdi şondan başlaly. Ondan soň umumy syn berers. Şol bölgede näme bolýar? Bolar. Sen aýtjakmyam, men aýdýan ýa. Size söz nowbaty bereýin. Nämeden başlandy bular? Kim kime dürtüpdir, näme edipdir? Aha, bolýar. Seredin bolýan zatlar men kanalymda bir näçe çykyş edipdim da şu Eýran naky bol böljek wakalar ýa ýagdaýlar barada nira nähil täsir edip bilen. Ýöne köýere şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ol iksany ulgamysy bar. Şolar ýöne köýere getirilen Eýranyň golaýyna. Bolup her günne olar şol gämeleri goraýan beýleki kiçik urumly gämeleri müňlerçe o taýda harbalar bar. Ulan aýlyk gullugy iýmeti emmejigi bu serenjam mermel tehnika her günü on gorbat onlarça belki 100 milyon dolar. Ýöne köýere getirilmejegi ýa getirilmänligi men oldum harby bolmasan men şuna aýan ol şon üçin aýdyp geldim taýýar bolady şular ýazatlar bolaýman gaty mümkin. Eýranam soň aýtdy Amerika bulara şert goýdy sen hemme şol Eýrana bar bolan ýaragma taýýarlyklar bar. Şular sen ýok hiç şirsen ýadro ýaragy kullanylmaz ýaly şertde bar bolan zapaslaryny orada duran şol atomly bombany döredip biljek ýa ýasap biljek şonu uçurup biljek asly enjamlary ýok etmeli şular ýa şert goýdy Eýranyň ömrüne. Eýran hökümeti aýtdy ýok bu şertlere razy däl. Käbirine razy ýöne esasyna razy däl. Başta döwlet etjegimizi özümiz bilýärsiň. Gepleşikler gidip durdy şol indiki gepleşik nesip boldy erti bolmaly da birinji gün. Ýöne şol 5-nji gün bolan duşupdy. Olar Eýran tarapy jogan pert aýdan ýalyp berilen maglumaty görä. Şondan soň mene 6-njy gün ýerden Israil ilkinji bolup Eýrany ýa Tehrany ýa Eýran harby bazalaryny bombalady. Şol sanyny ýanky Eýranyň ruhy lideri Ali Khamenei ýaşap oturan köşü bar şonuň bombalady oňa urulan zarban 30 sany bomba diýerdi. Soň o taýda o köş diýip petrak bolup duran üçin näkileňe hemmesi wepat bolan. Şol sany Ali Khamenei özi onuň gyýdy, biýogsy we aktyry diýip aýdylýar. Ýene de bir kogoly harby ýolbaşçy Eýran harbylarynyň ýolbaşçylary dörli terdäki, Çinnaky, wezipedäki ýolbaşçylary möhürlükdir. Yani şu bir sutkan dowamly ýa sen aýtdyň da şu 30 sagatyň içinde şu mal bolup geçen wakalar şeýlere. Ýöne Eýran tarapym dekkatana onu Amerikaýa, Israil Amerika ýetip bilenap on raketler ýöne Israiliň bir çetine demir gadyryny biraz bomba düşüpdir ýöne o taýda bir adam ýaralandy diýip aýdyldy. Olam keselhana gelenden soň ýok bolupdyr. Ondan soň bir topar ýanky duran ýa avtoparkda duran awtobuslar ýanyp şu bomba düşen üçin raketa. Ine İsrailiň çekende ýany şol ýöne Eýranyň bolup geçýän ine bir çapmyşyklary ýa bir bombalaýyş emeleri partladyşlary görkezýärler. Video gönderi bar internetde onu çen tutuk Eýranyň taýmasany ýanky howa garşylyk güýçleri bar PVO. Ine şonu İsrail ýok edipdir. Ine şol geçen ýylamça 10 günlük uruşda da İsrail ikinji nowbatda şu howa güýçlerini zarwa urupdy. Şu saparym şonu amal edipdir. Ine
İsrail'in yani uçurlarına yani harbi samolyotlarına İran'la işçiyle karşılık yok. Ola uçak yerine uçup bile urcak nişanı urup bile uruwa mutuyla. Ene kıysa saydamızda siyasi yağda şeylere yönü bolyan zadi Donald Trump o tarafından şeyler düşündürüyor. Bir diye İran yankı hükümeti halkı diyenler İran hükümeti o Amerika hukuksalya elmeden nübü şokup ortadan ayırmak için şu karara geldik. Hı hı. Ne onu getiriyen yemesi. O zaman ol kayiş etti. İran halkının öýüňizden çykmaň, oturun haçan mümkin bolan aýdyr. Ana hakimiyeti öýüňiz alynda dolandyryn diýen ýüzlenmesi bar Donald Trump'ın. Soň İsrail'in Premier Ministri Benjamin Netanyahu olam çykyş edip aýtdy. Bu İran halkyna ýüzlen ozaldan kadim halklar birek bilen şolar ýa arkadaşlyk ýaşap işleşip gören halklar ýa-ni şol mollalyň rejim gelen bäri biziň aramyz bozuldy. Şoň üçin biz hemme taraplaryň howp salyp dur İsrail'in döwletine, milletine, halkyna şol İran kömegi bilen döredilen harby düzümler bar. Komşu döwletlerde, Arap döwletlerde. Ine şolar hakykatdan İsrail'e günne nasa diýmeýin aýda ýanynda hüjüm edip durulda ýa görseň raket uçurýarlar şolaryň garşysyna ýa görseň terror edýärler ýa ýene bir zat Hamas bilen Husitler barada gidiyor. Doğru. Hamas wana adam getirdim sağ ol olup bir Hamas'da beýlekilere Husitler. ýene de var. Garap şu ýeme şular şu ağdalan toparlar İran'ın rejimi tarafından ýagny mollalyň rejimi tarafından hem kollanýar, hem ýaraglandyrylýar, hem maddi material kömek berilýär. Yani beýle çaýsy. Onsoň regiona gaty uly dartgynlyk emele gelip dur. Ene şu bombalanýan da 30 sagatyň dowamyny İran İsrail'in bölümini bombaladı. Aynı beýle komşu Arap döwletlerine üçin bombalaya aýdyp bilinir. Şol döwletlerde Amerikan bazasy bardy. O bar Amerika bilen ola şertname baglaşyň şo bazalar sakra goty olar. Ýöne şo bazadan ne urup ol özüne awra kazanjak bolsa ýalňyş etýär o döwletleri öz başda döwlet Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy şu Arap döwletleriniň her biri. Eger şu bazasyn saklany bombalap atyp bolýan bolsa onu İran'ın özü hani Orsiýada şahyatları uğradı o şahyatlar bilen Ukraina halkynyň tepesinden günne garyagan ýaly bomba ýalyp ýa raketler. Onu diýmek Ukraina halkynyň hökümetiniň döwletiniň hakkı var İran'y bombalamak üçin hani Orsiýada ýarag berýän şo ýaragy bizi bombalaýar diýip. Şeňmi? Bir siýasat diýilen zatda şo dwaýny standart diýilen bir zat bar Russiýadan aýsa. İki taraplaryň çemeleşilýärde, taýyň iki uju bolýar. O istesen pozitif taraftan şol isle negatif taraftan o kim näme peýda üçin gürleýärligine ýa gödegine tutýarlygyna bagly bolýar. Neutral bolmak bu meselelerde gaty kyn we agyr. Elbetde ýurtda şol İran bilen döwletler goňşy döwletler. O bir zaytatyn alan ýerler göçüp başga ýerden özüne goňşy bolýar. Bir topo tarafyn notyp onun üçin o döwletde bolup geçen şuňky wakalar o bizim döwletimiz üçin gaty uly wazyp hem täsiri var. O arada elbette şu gürlüňdeşlikde gelecekde ýokman o söhbetleşip eder halkymyza öz pikirimizi ýetirer halkyň pikirini biler şu mesele bar. İran'ı bolup geçen wakalar Türkmenistany täsiri ýetirje görnüp durýar. Şolum şeýle bolýar. Ene kıysarak aýsam şeylere girişleri başladı aydılmazatlı katıkan İranlı meselede ya İsrail vardı ya da Amerika vardı. Ana ekranı görünüp dur şol nahili ve nirelerin bombalanýandy. Indi siz dwaýno standart diýip aýtdyňız da. Şo dwaýno standartlaryň arasynda ýene bir kısany çykyşlar gözüme iýildi. Mysal üçin Russiýa ýazgarypdyr Amerikanyň bu çözüşini bir öz başdak bir nemäniň döwletiň üstüne çözmegi onuň egemenlik öz başdaklygyna garşy nemedilen bir
suç ýaly bir zat ýaly görkezýärde. Ýöne özüniň edip duran zaty gözüne görünmeýär. Ukrainanyň topraklaryny basyp aldy. O zatlaryny görnen ýok. Ýa-da bolmasa demir gazyk Koreýa. Olam çıkyş edipdir. Ay ine ýazgar ýaz, ine näme diýär. Dwaynoy standart diýeňizde şular ýatmady işte. Ýöne bu nemeliň başyna dolanyp gelsek, İrandaky Gyzyl Haç guramasy paýlaşypdyr. Eýem häzir eçenli şu nemelerde hawa zarbalarynyň netijelerinde 200 sany 200 kişi öldürildi, 747 yaraly bar diye. Yani siz aýtdyňyz näçe bomba diňe bir rezidensiýasyna 30 sany bomba ýoldan bolsa, beýlek ýerlerinde de bilmedimde hawa goranç sistemasymy näme başga ýerlere düşen bolmagy mümkin. Ýöne häzirlikçe şu iň soňky neme şu haýsy şäherlerine çözülen diňe bir Tehran däl, Karaş, Kom, Isfahan, Kermanşah, Tebriz ýaly şäherlerine şu taýdaky harby nokatlaryna çözüş edipdirler. Ýöne muňa garşylygam sizem aýdyşyňyz ýaly beýleki nemelere garşylyk beripdir İran. Häzir eçenli Kuveyt, Dubay, Bahreyn, Irak ve Abu Dhabi nemelerine ýaşaýyş jaýlaryna gelipdir. Bilem ýok, bilgeçleýin. Dubayda da var. Dubayda da. Bilgeçleýin atypdyrmy ýoksa raketa şonuň ýaly ukypsyz bolan soň ýaşaýyş jaýlaryna düşüpdirmi belli däliniz. Şo taýda diňe neme halkara aeroportlaryna köp neme düşen videolar göründi. Halkara aeroportlaryna düşüpdir, birem ýaşaýyş jaýlaryna düşüpdir. Indi siz aýtdyňyz da nemeli harby zatlaryna jogap şeklinde alýa diýip, o taýda nähil jogap bolýar bu ýaşaýyş jaýlaryna saldırmak, yani şu yere hücum etmek. Военное преступление dälmi? Hakiki. Ýa-da Dwaynoy standart diýip men ýöne käýer aýdamatta. Ondy rahmat gerek. Özüne gerek wagty, ana Putin halkara kada kanunlaryny ullanjak bolýar. Ana İran üstüne çalyş edildi, ay ine ogurluk edildi, o da Maduro'da ve näme bir. Sen özüň kim üstüne çaldyň? Ana halkara şertnamalar. Sen özüň Ukraina bilen Petrinden 5 tane şertnama baglaşdyryşylar emma ýurtdaşlar. Şol Ukraina üstüne çalmalyk barady, Ukraina territorial bütünlüğüne hormat goýmak barady, Ukraina territoriýasyny elle girilmesilik barady. Aýkary bir topar mesele şertnama aşagyna gol çöken Orsiýa. Oňa hemejiginiň aşagyna gol kimin kötür Vladimir Putinin kötür. Bular ýeme ähdi peýman ýalan ýeme diýipler, ýeme wadasyna durmaýarlar. Ine şol. Söz berýär. Ertesi sözünü ýydan alýar. Bulara orslara ınan şertname baglaşýar ýaly hökümet de. Men halky barady diýmän, bu hökümeti ene şular ýaly kezzaplyk bilen ýurdu dolanyp gelýär. Eteterik kılınıyor. Onun ama bizim gören günümüz yok. Şol sany Türkmenlerine. Ene ýuwaş-ýuwaşdan ol tarihi gatlaklar açılıp başlaryny nämeler geçipdir bizim halkymyzyň başyndan. Ene ýuwaş-ýuwaş şu zatlaryň üst açılıp başlady. O zaman ene orsagymyz, ene bizim ulagymyz, uludagymyz biz dünýäde aýdymam Türkmenler. Radyoda, televizyonda aýdyrdy. Orsogonum gel, Leningraddan, Moskwadan geldik. Ene şu bizi şolada uğratdylar. Gimninde şoň ýaly diýipdir. Türkmen halkynyň arkadagy Rus beýik Rus halky diýip. Awa. Nämesi beýikmişin Türkmenler. Gel Türkmen garyp ana özüne tabyn etdi diýmesek, oňa beýikligi ýok. Ýok. Onu beýgedene beýik watançylyk gurşy diýerse, biz ýöne ikinji jahan olşunda da ganykol onmas döwletiň birini bilen Türkmenlermidir. Näçe yüz adam urşa ötdi. Näçe wepat boldy. Han şolary edilen hormatsyla bolýar bizim Eýranyň çykmar görýän bu temany ütkötüp barýar. Ýöne diýjek bolýan zatym şu Dwaynoy standart ene iň şu mahsus häsiýet orslary ýalyn sözlemek. Ine şol ikinji jahan olşunda ýeňişem diňe biz orslar ýeňdik diýip. Şu iň köp pida beren emma Ukraina bilen Belaruslar şol uruşdy. Şol üstünden böküp ine Ukraina üstüne çalyp ene edibilşim şu diýär. Emma Eýran üstüne
ýa-ni Amerika bilen İsrail hüjüm edenine ýok, eýen beadalatlyk diýer. Aýony ol İsraili bombalap durlar, ya terör edip durlar, ya Amerika ikisinin biri namada duranada Amerika ölüm diýerler bilen. Owo. Ýok, hakykat men şular men 70-nji ýyllardan bäri eşitip gelýän şu Mollon rejimi 79-njy ýylda geldi. Şondan bäri şular her mitinginde Amerika ölüm, Amerika ölüm, İsrail ölüm. Ne ölüm bolsa da bir anyk adam aýtmaz biz diýmez, türkmenlere ölüm. Şu türkmen hakimiyetini döwletin basyp alan jenaýatkarlar ölüm diýip bor. Ýöne halka näme üçin diýmeli ölüm diýip. Ýöne şu taýda Tuş bir ýurdu ýok etmeli diýär. Awa. Onsoň bir zatlar görülip dursa, onsoň bilerim özüni gorun sistemany bir zatlary düzmeli, işlemeli, hereket ýürütmeli. Öňe şular emma Eýranly emma be özüni harby taýdan güýçli görkezmek üçin ýadro ýaragynyň üstüne işläp başladylar. Oňa kömek edýänim ana Orsiýetden baran alymlar ýene bir ýerden gelen familiýalaryny aýtmasalar Mossad bilip dur, emanky İsrail. Ine şoň üçin şu geçen ýyl 10 kunluk uruşda şolam ýanky ýadro ýarany öňlerýän fabriklaryň ýerine aşagyna urup ýer bilen ýoksan etdiler. Ýöne şo taýda bar bolup uran var eýem işlenilen. Şonu başga bir ýerlere göçüripdirler. Aýna şonun ýa atomny bomba ýasap bolsa. İnşallaram ýok etmek üçin şu tapar bilen ymykly Eýran bilen biler tutuşmakçy. Aýtdy da Donald Trump bir hepde gerek bolsa şonu dep ta otorýança şu bilen çagyrşança biz bombalajak diýdi. Şular ýaly Indi bir giden näme atdylar, bombaladylar her tarapy. Soň täzelikler çykyp başlady. Uly wezipeli adamlara ýok edildi, ýene näme ýok edildi. Soň ruhanysy ýok edildi diýilip habarlar çykdy. Ýöne her gezek nemesinde çykyp ana 5 minutdan çykyp canlı ýaýna goşular ýene näme der diýip uly ruhanysyny diýri diýip görkezýärdiler. Arakçı neme Daşary işler ministri çykyp aýtdy, soň prezidenti Pezeşkiýan çykyp aýtdy. İşat olan ýok, gül ýaly diýip. Soň izinden çykyp aýtdylar, ana ýok alypdyr diýip özüniň mediasynda çykyp aýtdylar. Soň aýdylandan soň 40 günlük ýasy gylan etdirler. Indi men bu taýda gürüňe başga bir ýere getirmekçi. Halmyrada ruhsat berseňiz size bir video paýlaşaýyn siziň bilen. Şol videoda näme diýär? Şol videoda Putin'e soraýarlar. Strategiki hyzmatdaşy Putin'e soraýarlar. Häzir diňläli. Я надеюсь, что это будет самым правильным ответом на ваш вопрос. Я даже обсуждать такой возможности не желаю. Не хочу. Они уже самые одновременно, откровенно это обсуждают. Господин Трамп, господин Нетаньяху. Я все это слышу, но я даже обсуждать этого не хочу. Вторая часть. Я надеюсь, что это будет самым правильным ответом на ваш вопрос. Я даже обсуждать такой возможности не желаю. Indi bu taýda näme bolýar? Halmyradagy aýdyp geçen gysgaça reportyorlar soraýarlar. Geçen ýylyň ortalarında näme dep çykyş edende soraýarlar muňa. Ine prezident Trump bilen Netanyahu öz aralarında gürleşýärler, özüne bir nişan seçipdirler. Şu nämäni Ayatullah'ny ýok etmek barada özara gürüňdeşik geçirýärler diýe. Putin'e soraýarlar. Siz şunu görüp bilýäňizmi? Şu bolup biljek zatmy şu diýip soraýarlar Putin'e. Putin'em diýe size iň dogry jogaby aýdaýyn diýe. Bunuň bolup bilmejekdigine men size garantiýa berýän diýe. Şu videonu paýlaşypdyrlar da indi soňky nemede. Şona indi sizden bir kommentariýasynda sorajaktym. Nerden bolsa da kim unutsa da internet unutmaýar da aýdylan gepleri.
Häzir indi şu zatlara nähil jogap berip bilýärdi Putin. Yok, ona cevap yok. Ol aytdı diňe ýa-ki şuňky çykyşyny. Ine bildiň şular ýazada garşy halkara hukuk normalary gaty gödek bozulýar. İran üstüne çözülmeler, o yol başlısı yok edilmeler dip. Ya öz başında da var da şular ýaly mümkinçilik. Öňkü diktatorlar nähil bolup gitdi diýmek buna da nowat gelmek ata mümkin. Garaşany biraz nähil bolýa göreli ýöne şu biziň töweregimizde ýa-ni Türkmenistan töwereginde bolup geçen wakalaryň täsiri diňe türkmenlere de Merkez Aziýada, Kawkazda hemme döwletlere täsirini ýetirir. Bu bolja ikuşundan bu pikir bozulamaýdyk gelýän ýöne inni real durmuşa geldi. İran nakil diktatura yok edilenden soň Merkez Aziýada diktatoralar durarmy? Olar mahana hemmesi Putin'in öňüne ýykylyp ýatan ýemeler ýa Putin tarapyndan fursat berilen dikme serdarlar hemmesi. Hem Hytaýa hürmet edýärler. Amerikada Hytaýy tapdan düşürmek, gurupdan düşürmek üçin elden edip otur diýmek bulary Hytaýyň täsirinden hem Russiýadyň täsirinden aýyrmalar. Merkez Aziýada akylary. Ine onun strategiýasy şol. Türkmenistan bolsa bular üçin nähili waýdan süýjede waýdan bir tort. Ine 52 milliard 52 trillion dollarlyk tort. Şunu ö tarapy geçirip alyp bilse Amerika bollugy tordy ondan şol Türkmenistanyň halky durmuşy ana şol Arab Emiratlarynyň kıyady baý kıyady ýaşadygy görünip durur. Olar hana şol Amerikan saýasyny neftinem gazynym satyp otylar, padşahlarym hana her ýyl şol neftden gazyn gelen dahody halkyna faýdap berip otylar öyle. Bizde barmy şol? Hani 4-nji ýerde duran Türkmenistanyň halky nerelerde bular jebir japa çekip, nerelerde bular bulgurnak bolup işlep berýär. Haýsy döwletiň, haýsy milletiň elinde. Sonra ustaydı. Çoluk çözdüler. Bana soru verdiler de zannedip aýdýarlar var. Galmyrada goňşy döwletimizde İran biraz ýumşarak aýdyp bolmaýan. Ol Amerikany çözse näme bor, eýle bor, beýle bor. Entek näme boljagyny ýurtdaşlar biz bilemiz aga. Ýöne men näme bolanyny bilýär. 79-njy ýyldan bäri İran halkynyň hem hakky alanny diňe şol dini gurdan sen gurlap bilýän, dini gurdan çykyş edip bilýän, oşo mollalar näme diýse sen şonu etmedik. Bollugy tordy. Olar şo padşah döwrüne azat erkin ýaşap beren halk. İran halky barada aýtmak gerek. Şeýle gadymy medeniýetli şeýle bir hemme taraply ösen jemgyýet İran. O halkyna günah yok. Yani bir say sebäp bilen başyna gelip dur şol rejim padşahyň ýalňyşlygy bilen halk azatyka ol gidip ýatan toy tut diýip bütün dünýäni çağırıp. Ene biziň halkymyz azatyka bu Ataloğluň ol şäher guran bolup eýden bolup golf meýdança guran bolup Trump'a ýaranjakdy. Teret bilen oýnaýan oýny. Ene şunu hem Muhammed Reza Şah Pehlevi etdi 78-nji ýylyň ahyrynda diýdi. Ýalňyşmadan. Ene bir ýyla ýetirmänim halk ayağa bile padşahını aldırdı. Diňe şo eden jenaýet üçin. Geçen 47 ýylda Mollalyň halkyň başyna salan zulmy näçe müňlerçe adam bilen asyp öldürdiler, atyp öldürdiler, türmelerde çüýretdiler. Şo diňe ya iktisady öňünde çyldyny. Başga diniň wekili bolup ýa başga da bolýar ol Terek sowdatym ýa näçe sowdaty üçin ol jeda çekeler ol bir aýraty. Ýöne dünýä garaýşyny bolşýar beýan eden üçin adam atmaly kanun ýokdur. Ýöne şolary bar. Şol üçin şu näçeli şol halkyň içinde gahar gazyp joşupdur Abdurrahman. Bolar ýaly Şol öldürüldü diýen habar geldi. Bolu ýa-ni dünýä ýaýrandy. Dünýäň her bir döwletini asly eýranly bolan milletler ýa-da döwletden gelen ön kaçyp çykan emeler, reportajlar ýa-ni bosforlar tan soýnap kaçalardan plakatlaryny alyp berdi. Ýöne-de şolar İran'ın öz baýdagynyň asyny, ola baýdagynyň ýüzlerine, ola şu ezinden ýüzlerine.
Ben şon üçin aýdýan, İran halkynyň bärde hiç bir günäsi ýemesi ýok, ziýany ýok halkary jemgyýetler üçin. Biz üçin, türkmenler üçin. İranlyk aslında ozal ýaşap gelýär bizimkiler. Ýöne şu rejim näme diýse, şol emri bilen ozal daştawrakdaky döwletler bunu özlerini düşman hasap ettiler. İsrail bilen Amerika dini düşmanı, bir Sünni musulmanların bilemek bilen nämesi bişeşenak bularym olar üçin düşman. Demek Türkmenistan'ın Sünni musulman bolan üçin bular üçin olar biziken halap barana bilmedim. Nädip separatist ýa-ni ýa Rafsanjany bilen dogan okasty, onu başga tarih ýurda baramyzda görürse zatlarym. Ýöne şol rejim inni yurt başından çekilmese İsrail'in hem Amerikan eli olan bakırduğuna var. Boluvamdur. Inni şolar şunu ýok etmän, olar meni gutarmaz şu uruşy. Men şeýle diýip düşünýär. Elbette ağırdır uruş var yerine ýetdi vardır. Ýöne şu bulon çoksu emede bulon mandurlanma diye de ine şol şumalyny şol 40-50 ýyl bäri o taýda bizde de 36 ýyl bäri durgunluk bardy. Döwlet zat ýok, onu hukman içinden bolmasa daşyndan bir täsirler bolmaly, siýasy täsir bolmaly, ykdysady täsir bolmaly. Bizim şunu görüp duran ýagdaýymyzda ýaşap oturan günümizde durmuşymyzda İran nasıl bolup geçen wakary Türkmenistana göwneden göwnü täsir etdi. Töwre nakı döwletler bilen inni gutardy olar inni sanalgysy dogry. Men ozal aýtdym şular ýaly bir gedekde bir yerden hökmen bir zat çykyp beýtip durmuş dowam edip bilmeýär türkmenler üçin şol sanady. Ene şol pursat geldi. Hana İranyň halky köçelerde hani ekranyň öňünde. İçinde de şeyle daşına da şeyle elbette bir iki bölük olsa şu rejim olmayanlarım var onu ortadan ayırmayın. Burada 47 yıllar halkın ağına koyup gelýärler şu ene dene yani şu din itikadı yerine yatır boldy sen başda ben işim olmasın koşuluşmadı. Ana koşuluşmasa bolýan zatlar şol. Bir de näme diýdiler, bir de şey diýdiler, bir de bargette mesçitde namaz okudýan ýok. Ýöne bir de siyasete goşulma, barma görünme. Ena talamyzyň gözüne oduny aldylar, soň olaryň öz çağalaryna diýip. Nawa, hakyky. Ne atyklarına gezek getdi. Biz de ol sen namaz okuman üçin seni atanak, ýöne şol namaz okuyan diýip bir topar sakkal goýberen ýigitler türmelerde çüýrekde Gurban bol bilen niýat. Näme üçin o barada halkymyz şu mesçide gatnaýarly görüngedana? Näme üçin? Gurban bolup bolar üçin hajymyş. O namazyň üstünde mescidiň ortasynda. Ene şol diniň üstünden gülmeklik, dinine ýanadymlaryň üstünden gülmeklik, din poklamyklyk diýen men şol üçin şu haramzadyň duran dinini durmagy utanýar. Ene matanyn dinine bular şek getirdiler. Ana onun için men näme üçin olar gorlaýan eden aýtmaýyn. O niýat gideni birinji rega şol Mekka baran şol taýda kanyakdan doýup gaýtdy. Milyatlar adamın ınanıyan, çokunyan, yıkılayan, sezlediyen yerine var kanyalı çıkaydı. Näme üçin şonu men çıkış edip aýtdym azatlyk radio. Näme üçin şunu dünýäň gurhanalary aýdyr, ket hudalary şoňa jeda bermediler. Şol sany İranyň. Goňşymy da. O toguny tokdydylar ýani şu atalogy. Bular Mekka gitmän ol her ýöne şu dinjalsyň ýetşenme günü ol aşabatdaky jygyrlygy giden ýaly bular üçin. Adam ömrüne bir gezek maksat tutup şoň barsan o ödünü bir arzu etip beren milyoner saatyn şoňa ýetmän dünýäsiň täzir. Bunu bolsa her hepde her aýda gatnap durur. Hajymenlik. Herkese hazır bolsunuz. Galmyrada. Ýadyňyzda bolsa İsrail bizde ilçhanasyny açypdy. Awa. Indi onu mezur etdiler açmagy. O taýda neme dostuň ýakyn tut düşmanyny onu hasam ýakyn tut diýere. Şoň ýaly İsrailem düýüne barıp ýerleşdi. İlçhanasyny açdy şo taýda. Gerekli bilgilerini toplady şo taýdan. Indi
dinleyenler şeyle soru beripdir. İran'daki ýagdaý Türkmenistana täsir edermi? Elbette eder. Yani bir çetin aýdyp otur. Hmm. Nähir täsir bolup biler. Birinji täsir häzir şumal inne uruş ula tursa ya bir ýanky güýçlense aýdyly inne bir uly çakmyşyklar gany küçükler emele gelse birinji nowatda näme bolar men ozal aýdyp geçdim. Bosgullar emele geler. Bosgullar ine Türkmen şäheradaky türkmenlerimiz Tebrizdaky Azerbaýjanlymy tersi ata watanyny bosgun eder. Indi erkek kişi diýmän, zenalar çağırar, garrylar söýükmän. Indi şoňa bir taýýar bolmaly Türkmenistan. Men aýtdym serhetçiler, şu 91-nji ýylda ýanky bir tasta bazarda eden oýunuňyzy edäýmän jenaýatyňyzy. Hep şu aňyrdan gelen uruşturany Owganistan tarapdan bosgun bolup gelen türkmenlerimiz bar, aýalatda. Şu Murgat deriýasyny joşupdyr aprel aýynda. Şulara ema avtomat bilen ýygyny koýýarlar. Niýasyň buýrugy bilen. Bular hem şol ema balon bilen ýüzüp gelirler. Köpüsi garp bolýar şosulda. Ene tragediýa ýurda baramyzda biz bu zatdan hemmeçiň üstüne açyp halka gorkasa, şu zatlary gören adamda diýir şaýatlary bar. Men barıp gaýtdym. Diýjek bolýan zatym indi şu mahar häzir şu ýagdaý emele geldi. Gün-günden agyrlaşdy diýmek bizim türkmenlerimizden ata watanyna gelmäge, şulardan goro soramagy, kömek almagy haky hukuky bar. Şular ata watany. Bular ozal meýletin ýaşap ber türkmen şahra, ozal türkmeniň ýeri ýa topragy. Soňam şol orsla gelen mejburi ýagdaýda ana hanjyny yemeden daha soğudun üstü bilen gelip Kızlarbadan kaptanının isyanlardan gədikten geçip İran'a çıkıyor. Şu tayda da İran şahsı bilen onuşman son ol Owganistan'a geçip gidiyor. Boşunu bilen. Yani yükü bilen hemen. Diyecek bolyan zatım şu tayda da Türkmeni bilen şu kabul etmese o tayda serkerdanı buraya da Cüneyt Han. Yani Owganistan'ı orun tutuyor o tayda. Olum şahsı da ursa şurdur. Hiç yıl karşılık görkezmeye gel sen hani o yaşa verdi bursat verdi. Diyecek bolyan zatım biz şunu tayyar bolmaly Türkmenistan tarapy. Men bilýän ol ataly ogul ol hiç bulardyň kasum geýdirilen maneken kelle femişdana gowrasam ýöregem ýok bulardy. Şeňde. Onun üçin men şol serhette duran serhetçilere ýüzlenýär. Isle ofiseri bolsun, isle eskeri bolsun. Aňyrdan bosgun bolup gelen adamlary ýaragam çenemen, buların ýolundan beklemen. Goý geçdirler. Goý barsınlar ata watany ene topragy gatyken Balkanna. Bu beýlekerlerim çağırar, alar gider. Türkmenler nire barsın. Ýöne şolum öňüne böwet bolman diýjek bolýar. Ondan Türkmenistan eger konstitusiýa boýunça garaşdyrylýan bir tarap bolýan bolsa biz bosgullar kabul edäýmelik. Sen Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Olaram sen gany bir, dili bir, dini bir Türkmenim. Geçenki 12 günlük nemede turan uruşda Amerikalılar almaýşaýaly. Son için çağırdılar dayan Gurban Gulin ota. Indi şu taparım son ön koyunun gaytaratım durun yerinde uçarsın dedi. Maduran görkezendirler de. Indi ağda uçuklan olmaz emet. Yeketen çıkanlar şular vatan satan programlarına. Ay ine ben şeyle borluk bardım o bilen duştum ettim. O indi şu barikel ben Trump'a yaranacak men golf meydan satını kuracaktı. Trump çotayda golf oynayacak mı oldu 55-70 grad utup ısıymadı. O takkacağını çıkara otaydı. Ondan golf oynanmak için o elmeden yaşıl otlu meydanlar olmalı. Bizim bu jowda ısıymadı bir günün içine sarılıyor olotlar. Yok olar nemeden yine Dubai'de edip bolan bolsa bizde de edip bolar diýilen nemen oturacak bolýarlar da. Şu bularda maksat bir zady gurmak değil, şu taýdan pul ogurlamak. Ana size şunça gazanç bolar diýip göz boýamak üçin gitdi o taýa. Resmi taýdan onu çağıran adam ýok o taýara. Resmi protokolam kabul eden ýok onu. 4 sanan goýupsyňlar şolaň ornuny atar ol goýulanmazda Putin ýerine biz halkymyz üçin bahsitli. Ahmal. Şol bilen gorkuzandyr belki. Oňa da geler, olara da geler.
Ene goşun taýýarla berseler olur gaçmak üçin. Ne şeylere şu ýagda ene men jogap berjek jogam şeýle biz hökmen ikinji tarapdan ene bosgurlar birgele ikinji tarapdan soň biz ene hökümetimiz de ýok. Konstitusiýa işlerine demek halk jogap bermeli bolýar. Halk boýundan jogapkärçiligi. Ene Eýran şolar ýagdaý bolýar, ene biziň garaýşymyz şu. Şu taýda ýaşaýan türkmen dogurlumyda biz arka çykýar. Biz şolara sorganlar durýar. Täp olaň ata watany ştaýdy. Şey diýip görlemel halkyny. O hökümetden sertifikana kana bir sutka bolýar, bir zat beýanat etdilermi? Ýok. Aýtan şerhede bu işlerini hiç kim goýbermän diýer. Neme yakında TikTok platformasında videolar paylaştılar ha. Ay yok bu bizim harbi türgünleşigimiz yeni nämämiz diýip harbi teknikany ornundan ona ılgadyp ýöretdiler de. Şuňa taýýarly eken de onda. Owo. Sebäp Gore barqaýtdy da Amerikan wekili. Owa. Ona şondan soň bilen edildi. Ýokçasyna köz basylan ýaly. Bir yeme iki zahan oğurrası diýilen bir söz vardır Türkmenlerde. Bular inni 4 döwletiň oğurrası bolupdy. Bu Putin bilen KKS, bular eme kürsüde oturdan şol. Bular pul bilen saklap oturan bergidar edip berge batyryp oturan Xitay. Ardandan newt gazalyp ýa beýle könümleri. Üçüncü tarapdan burlara şol basyş edip oturan Eýranyň hökümetinden var. Bir döwür şular 3 milyard dolar bergildi Türkmenistan. Berdilermi? Hiç mi? Yok. Sesem çykkandan. Berdiýän bolsa şol pul nira etdi. Görkezdiler. Ýok. Ene 4-nji tarapdan Amerika bilen Israil geldi. Ene bular bağışlan bol men yurtdaşa dile getirmeli bolýan. Bu atalawlyny sırtyny kime ýurjagyny bilen. Parlamentda başa nämesin bilerdi, näme şäre galdy. Sesim çykarman otyly. Ertirem mümkinçilik bolsa bir düýün gaçyp gitjek ýurtdan. Ýöne Putin çykma otur diýip biler saklap otyl. Täp olaň ornuny häzir adam tapylamak. Ýöne gelýände enne Amerikadan ýa-da Israil oňlamadan hiç kim gelip şu taýda oturup bilmeýär Türkmenistan şu rejiminiň islew boýunça. Bolmaz. Ana aýtdy Trump. Trump her ýer garap biler. Ýöne ol aýtdy. Ana häzir biz şu rejimi ýok edelim, siz özüňiz çykynda şondan soň hakimiyeti özleriňiz alın halk diýip halka aýtdy. Men aýdan adamy getirip oturdum diýene. Bir de şey diýerlerdi. Venezuela'da da aynısını Edil şuňaly etdiler. Jenayetkär kim bolsa şonu aldylar gittiler. İzni özüň düşünýüşiň diýip. Inne izni özüň ýoradym diýdi. Ol oppozisioner kötü bardy, Nobel premiýasyny alan. Olam görse Trump onu oňlana olam gitti ýanyna bardy. Ay men ne şu diýdi, Nobel bayrağım sana başlanýar. Şu olam wejip aljakdy. Ne bilen şöhret parazdygyny bilýär-de. Şoň üçin bir golf meýdançy bilen bir atalawul sıpmaýa otaýdy. Ýöne Amerikanyň gowy strategiýasy bar eken şu taýda. İlk bilene Rus nemesine, newit gazyna sanksiýa goýup, nemetde Xitay'a basyş eden boldy. Hem Xitay'a hem Hindistana gönden göne alýatdy. Indi neme? Indi bolsa da Eýrandaky zady durgun näme diýip, durgunsuzlaşdyrýar ýagdaýy. O taýdan hem newit gaz alyp bilenýär Xitay. Xitay indi şuňaly resurslar bilen basyş etjek bolýar da. Gatty strategiýa oýnap duratdy. Yo, gatty dogry. Onsoň şu masal hana Eýranlylar o Hormuz aýlagyny ýapdylar. Indi o taýdan ýanky ýalňyşlaşýan gämeler bar. Şolary geçip bilenok. Ol şol aýlagdan jemi bütün dünýäni sarp edýän nebidiniň ýa nebit ölümleriniň 30 götürümi geçýär. Gazyňam 20 götürümi. Ene eýam bir sutka ýa 30 sagat şol eýam saklarny. Demek erti dünýäde ýalňyzyň pakata galar.
Awa bu ýalňyzyň başady galsa da diýmek, iýmek içmek iýmetdiňe başady galar. Onsoň kim ozal şu neutral bolup oturan döwletler bar, şu many ildeşemede ýetiren, şu neutral bolup oturan döwletler bar, emma Eýran. Olaram Eýranyň ýüze vurdular. Sen näme üçin Arap döwletlerini bombalayan bir? İkinciden sen näme üçin Bermud Armut aýlagyny ýapýan? O taýdan suwda satyp ýemeler geçip dura. Olaň sana näme diýýany bar? Owa. Ine şu ýemede bir ýa-da bir çelek ýeme bala bir çemçede her oklanýar. Olaň edip oturan oýuny şo bolýar. Ýöne olam buzaga 20 säp 30 götürümde ilkinji nowbatda Hytaýa urgu bar. Hytaýa barýan bolsa Orsiýada da urgu bar. Bir hemmejikler bir dünýä globallaşdy, bir taýda sen özüň aýratyn saklanyň bilen täsir eden ýa saňa täsir etmez diýip bolmaýar. Dinde gürkünç ýagdaý ortağa çykdy. Bir minutda internetde çykaryp durur, hani näme bolýan. Biz hökmen ikimiz bar Eýranyň içinde oturmaly, näme görüp oturýar. Owa. Biz bir tarap duran Türkmenistanda dindiläşige gymmatlar. Owa, hökmen gymmatlar. Ondan o çaşyň özüne sereden ýaly bolýar, Gurban bolan ogly. Dere Trump täze dünýä şurasyny ýa-ni Sowet döwredi, Sowet miradi. Aha. Inni şoňa Kazakistan ýeri, Özbegistan girecek diýdi. Orsiýet çağırylsa da ýok, men saklanjak diýdi. Sebäp otak her bir girýän döwlet näçe diýdi $1 milliard tölemeli. Inni Gurban boly Birleşen Milletler Guramasyny hamana beýtarapmış 3 gözek 4 gözek dilep şonu tasdikletdirdiler. Inni o Trump'ın çağırsyny kabul etdi diýmek, Birleşen Milletler Guramasynyň o depilip kowuljagyň birinji kandidaty şol. Ondan näme çegin bilen gal bir näçe oduň arasynda diýenim şonçy. Trump'a da ýok diýilgen Millet Birleşen Milletler Guramasynyň çykdy işi gaýtdy. Ýöne Birleşen Milletler Guramasynyň şonsuda mı işi gaýtdy? O bir iş bitirýän guramada. Ýok. Onky döwürde hiç. O ikinji dahan o tarandan soň 10 ýyl 20 ýyl o şular halkary ýa-ni kanunlar, kadrlar ýoşup bilen girildiler, parakatçylygy dünýäde hemme ýerde bolmasy köp ýerine saklap bilirlerdi. Ýöne soňky men bilýän ýa görýän zadym, soňky 35 ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň kadr gymmaty ýok. Orada pul ýany gurama uruldy. Onun baş Tatnawam gördüm de bir näçe geldi. O taýda diňe şu bir petde kagaz alýaly, bir stolun o böyle stolun üstüne goýýaly. Ine bari işler şol. O taýda şu petde kagazyň içinde müňlerçe belki milyonlarça adamlaryň ykbaly bar. o taýda Ýumurtla pansiyonda gelip jogap karşı çağırlama. Ay onu eýtmeli, o bozulýar, bu bozulýar. Bozulýany halky gören atmy. Sen şu çaresini görsen eger Birleşen Milletler Guramasy bolsa. Ýok, hany götereş, bar kucaklaşyp gaýtdy. Bolan oğlu moğlu bilen. Ama näme diýmeldi? Ana ene buram ema Dubai standartyny şu. Şundan gelip çykýar. O taýdaky başlangyç nemesi prinsiplerinde çaknyşyk bara. Sebäbi bu taýda howpsuzlyk nemesi bar, komitet ýaly bir neme bar. Şonda Hytaý bar, Russiýa bar, Amerika bar. Ýene haýsy döwletler bardy? Ýene iki sany bir döwlet barmy? 6 döwlet ýapalar. Şimdi her biri indi bir karar kabul etmeli diýip ortağa çykarsa, şo karara veto etmäge haky bar, onu ýatyrmaga haky bar. Şoň ýaly bolanda dünýädäki global döwletler özleri şoň ýaly zat bozýan bolsa, halkara nemeleri, ara gatnaşyklary, kanunlary bozýan bolsa, soň näde onu deň agaramlygyny saklajak? Berilýän kararlara veto hakkı bolsa. Iň başyndan beri logika ýok. Sözüm berýän 5 döwlet şuňa arazy bolup ses berse, o 6-njy döwlet ýok diýse geçen akşam. Bolup oturdy. Bu nähil beýle o beýle bir gurama bolýar. Köpçülük demokratiýanyň prinsipi azlyk köpçüligiň kararyna tabi bolmaly. Ya kabul etmeli. 5 döwlet kabul edýär, emma 6-njy ýok diýär.
o bilen 6'da elmeden bular 2 bolýar da ýema Russiýa, Hytaý. Ortiýet bilen Hytaýynky deň çykýar, horozlar deň näýgirýär. Islenmek mesele. Şuňaly gyzykly Ana sorak. Şumal sen goýupsyň da Hytaýda, o ýa-ni ses berilişikde soňky Birleşen Milletler Guramasyny Ukrainany gollamak barady. Hytaýda seredik gör, sakladylan içinde hem Sovet Respublikalary bar diýme, ortaýda taby. Gatnaşmadyklaryň içinde de bizim Türkmenistanymyz da ýa-ni bir tarap. Ýok, Almyrada oňal diýmän. Azerbaýjan özüni görkezýär. Postsovet döwletleriň arasynda. Yok diyecek önemli. Türkmenistan şol karşıya saklanylan arasında diyor. Hatta barmandır. Manam o vaka ne işlep öğretaydı. Bu halkımızın hakkına ayrılır bu tira Cenevre'de. Ne için katnaşmadı? Ana. Ne soru? Garnary bolandyr. Ay bilmedim. Bilmedim. Şuňaly gyzykly sorak beripdirler-de. Uruş Eýranda Molla rejimine garşy bolup durdy. Ýöne Türkmenistanda näme üçin internet kysylýar diýe. Öý bilen gürleşip bilem ýok 2 gündür diýe. Ýeme olur şol özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar şumaha öz kölegesinden gorkup teskinip berdi. Bilen halkdan gorkusy aňry başy ýöne halkymyz näme üçin şuň kuýlar öz pikirini ýaşatyny çykaryp bilen akymyny şoňa haýran bogalyp. Teredin Eýran halka şol urulsa ýenjinde atylsa tutulsa da çykyş edip ana ahyr soňy mesela kazandy ganyň üstü bilen bolsa Trump hüjüme geçdi. Şoluk öňünde özüni müýlü duýmazlyk üçin ýoksa sözlerde sen çykyş edýän men sökman gorlar o rejime daýy adamlar öldürseňiz günüňiz alaýa bolan boldy. Ene şonu şuň ýerine ýetirdi. Şoň üçin näçe görersiňiz da Eýranyň halkyna köçä çykar, o näme bolup biler diýip ýene şol soruly dolanyklar. Şo taýda döwlet millet iki bäşe bölünip bolupdy. Ýöne şol dinlarlaryň tarapdar oňa da öns berin bir umuman bäş guşak diýerler basym enim 3 ýyldan 50 ýyl bolýar şu rejimiň gelen. Bäş guşak millet şu rejimiň ýemesen taglimatynyň şolaryň talapynyň astyny dünýä ýyny dogurly, ilmaly, bilimli dini tarapdan. Onsoň ýa-ni diýjek olar. Ýöne dünýäwi döwlet gurmagy tarapdarlary ýa padşah döwrüniň adamlary olaryň tak hemmeti ölenäge. Onuň oglugy bar. Men bir zada aýdym şutaýdy. Ne Ýewropada ýaşap berse. Bir gün o döwletde beýleki otaly aýlanyp görýär şutaýdy. Ne şu ýaşady da şeýle Eýranlyň durmuşyny görýär. Şeýle medeniýetli halk ýurtdaşlar. Esasen şu sunma tuğrundan başka senette mi, humanitar tarafta yazıcılık şeyle güçlü millet. Şahiranı millet öldürür. Ödem aldı bir. Yani şu milletin başına ne yaptık? Bizim Türkmenin başına yine her yıl ödünü gerek ham saylayan millet yine dile çöküp atıyor. Paşmanın aslında toza yetmeyen adamlar. Bir demek şu tane yazılsa şeyle oluyor. Onun için o İran'ın halkı o irde geçti mesela medeniyetine dolanıp gelir diye benimle önüm var. Nadir biraz garaşalı sonunu son görürüz. O önkü paçan oğlunu getiriyorlar ya tade zada adamları yüze çıkarıyorlar balar. Ya ne görüyorsun? O Khamenei ömründen bilen yani ölçeği yığınap özüne 5 tane orun mazar koyuptur. Men ölsem ne pudo sen alıp parasın, o pudo sen alıp parasın deyip. Ya bir çıktı. Ya bir çıktı şu ıglan ediyor. Cihad ıglan ediyor. Amerika ile İsrail. Bünyamet iyiydi. Yani şu yağdaydı cihad ıglan eder ya. Hana getir koydum yine. Şu adam bir fikir etdim öz halkı var idi. Cihad ıglan ediyen neyse demek olur bombalı manbese çekkeli. Sen öyle oti bunkerda halkına cihadı çağırıyor. Sen öngüne çık. Yasul Baydar'ın elini alır.
Başarmak. Hakiki. Ama yurtta özün göreni görkezmezleyecek bolýan. Şolar ýaldat yglan edildi. Halkyna gany dökülmeli, sen hem köşkde oturup otayda heşerle katmaly. O nägil beýle bolýar. Köşkde dediler bunkerde. Ha bunkerda o köşkde çyksa onduran ýerine o gaýdyrma. Rezidensiýany çympytyra edipdirler ha. Yo çıkıp çıkmaka ene şu wezipe bellenmaka eýär ene jihad yglan edi. O edip biler. Jihad Eýranyň öz içinde jihad dilinde men eşdişime göre ya bilişime göre ol bütün ya musulman ummasyny bir şolar ýaly hok salanyny hemmejini şonu yglan ediler. Beýleki musulman döwletleriň şonu gollamaly. Bu bolsa töwerenmäki sünni musulmanlar bombalap öti özü bir jihad yglan ediler. Wal din uğrundan bilgisiz diýil ýöne düşünüp berin bana bilgeliğiniz var bolsa o näme beýle bolýar. Çapraz gelýär. Diýen sözler bilen edýän hereketleri. Ene şol. Onun için şu rejim durup bilenmi? Döwletiň başynda ýokmy? Onu ýurtdaşlar özüňiz baha berersiniz diýip çözersiniz. Ýöne biz şu Eýrany bolup geçen wakalarda özümizde gerek durmuş tapagyny almaly. Teredin o döwletiň, o milletiň, o halkyň edip oturan hereketini. Şu soňky emelerde çykyşlaryny müňler çağırdy. Öldürürler. Ene hazır yurtça Eýran dedeler, ol hemme anyk sanlaryna çykar. Sotaýdy. Näçe müň adam öldürüldü. Köpsem ýaşlar. Hep olar şol rejimiň asylyny ýa aşagyny, şol täsirini ýaşatlary gelemek. Olar görüp öti progressiw dünýäň nira barýan, demokratik döwletleriň nira barýan. Bu ömrüme her birimizde ýeke gezek berilen. Bara 40 yıl maýa edinçan ýeke bir ýyl näre gezdim. Türkmende de söz bar. Ýöne biz 40 yıl maýa edenmizi ogur ýany diýer. Bir topar adam ýa. Bilemem, halkyň bir bölegi diýip aýdym. Ýöne inne aýaklanma, öz hakkymy talap etme döwri müddeti bir döwür gelip ýetdi. Men şonu ýatladym ýani ýurtdaşlarymda. Teredin inne goňsy döwletimizde şu zatlar bolup dur. Özüňize gerek sapagan şeýle. Başa näme diýip? Ha? Yine netije çıkarmalı diýäňiz ya. Geçen gezegem şuň ýaly üstünde gürleşipdik ýadyňyzda bolsa. Hani bu taýda rejim gidermi, gitmezmi, rejimi nädip nemetse ütkedip bolar, ýurdu nädip dikeldip bolar, şu zatlaryň üstünde azyrak gürleşipdik. Ýöne şu taýda ýene bir gezek nemetdik, netije çıkarmaly şunda. Indi häzirki men görkezmek isleýän zadym, dikkat çekmek isleýän zadym. Liderini düýün giýje öldürdiler. Ýöne bugün ýerbilene şonu boyuna aldylar. Lider gitdi, ruhany lideri gitdi. Ondan soň ýene gün ortana ýakyn ýene birini saýladylar. Täze bir liderini saýladylar. Indi şu taýdan çıkarylmaly netije näme? Ine bizde de ine plana gitse ýurt düzeler diýerler-de. Ine häzirki wagtda aýdyşyňyz ýaly geler gelmäne jihad yglan edýärler. Ýurdu hasda beter ýagdaýa sokýarlar. Ya bir orta ara bir neme girip siz ýalňyş edýäňiz, ýene näme edýäňiz diýip ýurdu düzeltmeň ýoluna getirmeň ýerine şuň ýaly beter bir tarapa götürýärler. Indi Türkmenistanda nähil netijeler bolmaly. Ine plana gitse şuň ýaly düzeler, plana gitse düzeler diýip halkyň arasynda da ada aýdylman neme diýerler de şuň ýaly gürrüň edilýärler. Plana gitse gowy bolar diýip. Ýöne bizde şoň ýaly bolarmy? Plana gitse düzelermi ýurt? Olmaz. Ana niyaz bidenine ay inni bolly ne hazır düzeler ay täze ýaş prezident geldi. Maňa jaň edip haýyş eden adamlar azar ýa-hat Aýhamra senem meni besede täzesi geldi ýaş oglan düzelde bir kritik bilen goýdy. Şen? Hani düzeldimi? Hani inni bular men atal oglan men 6-njy ýyllarynda 20 ýyl şu. Şu 20 ýyl. Näme düzeltdiler? Halky gözüne ýagdaýa getirdiler. Öňkün bolsa da dogan arnasy ýok, töwerebildi. Bular bir bilemem. Bütün babalar şoň arnasymy. Neme diýeten men tohum, näme men şolardan nurnup mene baran ýerine bular ne urdum sağlyk edip berdi. Ondan şu taýda bir zat bar da Eýran rejimi arada ýene bir aýdyp geçmeli hukman bir derur ýagdaý bar. Onu hal aýtdyma. Şolar özüni bir güýçli döwlet görkezmek üçin şu ýadro ýarady üçin
ahli gerek çıktıcını ettiler. Hemen şu öz täsirini dünýäde artdyrmak üçin şol Arap döwletlerine köpüğüne bagly ýanky şaý musulmanlarynyň özüne görek nökerleri taýýarladylar. Şular ummatsy çykdyjy. Şu döwletiň äsli pulu şu zatlara harçlandy. Şey dip düşünün. Bir böyle ogurlananlar, bir böyle getirmedirlenler. O şol ýanky soňky ýaşlar çykyş edip başlanan soň aýtdylar, samolyotlap çykaryp başladylar Dubaýa o tapy tapy. O pullary. Innisere şol halk näçe köçe çykdy. Bir teman meselen duýguna seretmeli. Şu ykdysady kynçylyk bolan üçin halkyň elindäki pulun hiç şeýle bir hümmeti ýok. $1 milyon näçe dip aýdýardy mene bilemem olam real näme hümmetin batyl. Ýöne halk asyl şu zatlary çydamaňsan tähranyň iň uly bazary bar, Sewda bazary. Halkyň gelip taýsy. Sola hemmesi toçkalar, magazylaryň dükanlaryny ýapdylar. Sebäp biz diýe şu mahal bir ýerden harit getirsek, mesela maýda Türkmençe getirsek, şonu biz otayda 1 manatdan satyn alsak, erti şu 1 manatymyz 30 teňe gelýär ýa köpüge diýdi. Onun üçin olary hiç hili utuş ýok ýa gazanç ýok. Halkyň elinde de pul ýok. Eger şol 1 manatdan satyn alan 2 manatdan satsak bolsa ýa 1 manat 50 teňeden. Onun halk eline zat ýok. Şonuň üçin ýapdylar. Şondan soň ene adamlar ýa köşe çykyp başladylar. Bizde bolsa şu arpa çöreğime tayyar bolýar, ona şol hökümete bir arzyny talapyny ýetiren halk gaty öňe çykan iki ýekany mene göz edip, ene kimsen atdy, kimsen tutdy, kimsen ýok etdi. Beni ýatdan gelýän ene şol rejimiň oýuny. Indi şuňa meňzeş bir komentary ýazypdyrlar da. Bir ay bundan öň diýe Hameneyi 40 000 ýakyn Eýran halkyny gyrdy diýe. Şol wagt Hameneyi ölmejek ýalydy diýe. Ýöne bugün hem häzir ýok diýe. Bizinkide edil şeýledi. 36 000 diýip eşitdim men soňky. Ýöne barlaryny onu anyklamak gerek. Mesela urşun ýa-da şeýlere her tarap öýüdüň kyny köpeldiýär ýa azaldyýar da öz bahwidine görä. Emma anyk sanlar görmek üçin faktlary ýyzlanmak gerek. Şonuň üçin bu meselede anyklada aýtsak ýalňyşak ýöne öldürilen adamlaryň sany kär, men bilem aýtdylar, şol keselhanalary bar kere diýerler, şol yaralanyň kellesinden zadynyň o seçme bilen ok bilen şo atylarlar, bar şo taýda yaralary atyp gaýdýan ekenlerden. Keselhana ýüzlenen adamlary. Indi biziň käm şoň ýaly diýjek bolýanda, Niyazowym hiç nemetmejek ýaly goý soňy gelmejek ýaly eden etdi. Yani bana zat ettiler diýip, pokuşeýni ettiler diýip, bir günä adamlary ýok etdiler. Hiç nemetmejek ýaly şolam. Tahtyny goýup gitmejek ýaly. Öňe bir gijede ýok etdiler şonam. 3 günläp jesedini çykarmadylar. Indi häzirkilere de ders bolsun diýende. Ders bolsun. Hiç gitmejek ýaly nemetmesinler özüne. Enesere ýene bir habar geldi maňa şu. Şu meseleň içinde bilýän ýa bar adamdan ýa bilermen. Şu Dubaýa urulan urgu bar. Näme Jumaýra diýen şol bir ýerde düşüpdir. Şu taýda ene täle Türkmen şolar şu Türkmenistana çykyp şu taýda ýaşap beren türkmenler bar. Ýa-ni Sewda tatgy edip ýa olar aljagyny alyp iýjegini ýurdun daşyna çykyp. Şu taýda partlatdy, şoluň ýanynda. Maňlaýda endi näme diýersiň? Maňlaýda, şonuň üçin aýdýana ýeriň teýine girseňiz hem ýa taňrydan ýa adamdan size geler ýeter, gitjek ýeriniz ýok. Dubaýa menne çaýkanyp dur, näme boljagy belli däl. O taýda da ýerde geçdi. Şonuň şu Türkmenistanyň mümkin aýdýlar, Türkmenistanyň äkidilen ogurlyk, pullun ogurlykdan da suud edip bersek, ola hemmesini ýygyna gaýtaryp berer. Hep o taýda şeriatyň kanuny işleýär. Ya olar halkyň öňüne çykaryp şonuň kellesini almak berýär, hem kanunlaryna görä, ýa-da şolary jenaýet eden ýurduna dolanyp bermeli.
Ol 5 gün otayda Dubai'de pülpüllep o plajda yatan olan meselen çözüldü de. Meselen ana Amerikalı çözdü Maduro bilen ana İran bilen çözdü bu otuyor. Bizimkiler de gezek getir bula bir melki peşke. Yok neme Kazakstan'da habar okaptım geçen yıl. Şu tayda gizlenip yörenleri arkayın nemesine eline kanırıp alkaydıptırlar Kazakstan'a. Onu hükümet istedi. Hı hı. Bizde hükümet tip atlandı özleri oğrular utaydı halk yaşana. Şu hükümetin öldü. Ya son elinden imitlenyen yankı kelle keserler. Yok indi men açak bolýanym kaçanlar şu tayda neme diýede howpsuz bir gawyn diýere şoň ýaly arkaýyny ýatybersin o tayda izne getirip bolýar o taýdan hiç nemesi yok. O malayda deydi, näme deydi. Olur hemmesi hata balmy bula pikir edýär. O Türkmen halky bir şeyle ol. Am halk hiç bilen düşünen. Yani durwer biraz wagt gerek o. Biraz wagt gerek. Çözdürüşür. Yani bağışlaşmasak yoktur. Siz halka şunça zulüm edenlerden sonra kimse de bağışlar. Onun bilip koyun. Yani ağabeyiniz varka, ben şu hükümet tip atlandır yerleri yüzlerini yansılar. Entek ağabeyiniz varka, canını saklayacak bolsanız, özünüzde gayrat tapındı, eliniz kaldırındı, hakimiyetini korucu meclise tavsın. Ondan halkın özü çözdür. Hayız hakimiyetin gerektiğini. Nahili parlamentin bolmalıgını, nahili hükümet düzmeliğini. Yoksa sizin özünüz bol iyidiniz akalıların azamına çıdanlar. Onun bilip koyun. Onu maydaydı. Şu gurucu meclis diýdiňiz, geçen gezegem şunu aýdyk geçipdik, bu gezegem azrak üstünde durup geçeli häzirki nemede ýagdaýda. Mysal üçin şu rejim gitdi diýeli. Gitmeye gata ahmal sebäbi bu gezekki neme ýygan nemesi teknikasy az däl, az buz däl. Şoň üçin de bu rejim gitdi diýeli. Molla rejimi. Ondan soňky hökümetin nähili gurup bilerler İran halky. Men görýän zat maýdy, onuň taýdan adam, o bilermellen aýdýan zady dürli. Olaryň bir anyk nähil döwlet guruljagyny bilen akbatda. Yok, olar neme? Olaryň aýdýany, başlaň pikiriňizi bölmäýin häzir. O taýdak aýdýany elinde pursat bar. Nähili boljakdygy halkyna bagly. Ýöne biz bu taýda nähili boljakdygyny aýtmaly däl, ýöne nähili edip bolýar şo zadyň üstünde duraly. Şon üçin diýjek bolýan zatym nähili edip bolýar. Indi şuň kur, Trump halkyna ýüzlenmiş. Şol sany ýa-da Netanyahu. Enesel gadymy medeniýetli millet. Biz sesiliýet, biz bilen elmeden gatnaşykda bolupdygyň bolmakçam ýönüşi modulan rejim ortadan aýrylmada dünýä howp salyp durdy. Ben aýtdym. Ne? Trump'a aýtdy, biz şol bilen häzir harby meselem çözülýänçak öýüňizden çykman oturuň gerekli hiç il miting gatdylar. Ýöne ol Ýewropada ýa dünýäde ýaşap beren Iranyň degenjini de gördüm, özüm koydum. Diýjek bolýan zadym indi hemme halkyny, İran halkyny özüne bagly bolupdy. Olar bu taýda olar bölük. Bolmasa şeydedir de bir bütün millet ya halklar olur dürlü tarafa dürlü adama dürlü akıma ya da akıla hizmet ediyen adamlar var. Indi bir böyle gaýdya bize şu gadim paşa rejimi goýdy, şu oğlu diýer şonu getirin goýşa bolsun diýdi. Oğlum paşanyň oğlu maýty ýok, men paşalyk etjekkä men hökümet bolmagy kömek edeyim. Ol kalkasanyň edişýär ol tahtın üstüne oturup elpeşelpe durmuş özüne arzu eden doğa bitti ne şey var gemide. Fransa'da yaşap yok. Şol Fransız kulturusy ya da aýdaly o gün matarın medeniýeti, demokratiýasy, ganunasyna. Men şeýle düşünýär. Eger şol gelse elbette demokratik özgürlükler bolur. Onam fark bollar, bolajagyndan bile şol bütün dünýäde Şumaly İranlylar hemmesi gitmese de toğsan götürme barar idi. Indi şol bilen ondan şol gadymdan gelýän ýanky bir rejimiň taglimaty bardy. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan gysyp
öz anından canından kalıbından çıkarıp bilseler ona da wagt gerek bar. Onu men pikir edýän 10 ýylda çözüljek mesele däl. Belki o zamandan 20-30 ýyldan soň dünýäwi mekdepleň, institut, üniversitetleň gurulmagy bilen adamlara ýakynlygyň berilmegi bilen düzeler diýip düşünýän. Sebäp Iran halky ul Afrikadaky demede döngölerde ýarym ýalan ýaşalyp ýören adamlarda bulan medeniýeti bar, gadymy medeniýet. Hmm. Şoň üçin bu millet öz ogruny derýär saýlap alyr diýip düşünýän. Eger dogry ýol saýlap alsalar. Ýok. Ýene de häzir şu Hameneň ýygyna bölän ol ýankany şu zıhadıglan oturan edip oturarly geljek bolsa ýene de halk garyljakdy. Onda näme bu? Näme bu? Onu bolduklar grazdan oşu turmagy mümkin işin. O tursa da onu halkyň gany döküljek ýene de. Şoň üçin bir iň amatlysı şu taýda bir umumy ýa-ni jirga diýede ýemeler owansan atlyp umumy halk maslahaty geçirilip şu taýda wagtlaýyn hökümetmi, wagtlaýyn parlamentmi şeýle zatlar döredildi. Soň köp partiýalyk emele gelip biziň etşek boluşumyz ýaly olaram dolanyp biler. Ýöne Irany men bilşime görä 92 million ýylat ýaşaýar. Bu biziňki ýaly bir 3-4 milliona ýetmän oturan halkda 92 million. Olaň içinde dürli milletler bar. Bizim Türk bölümü şu taýda 4 million ýa 5 million onun anyk sany ýok. Aňyrky şu Iran hökümeti şolaryň köpligini bildirmejek bolup 1 million ýa 2 million ýa beýlede Vatikan türkmenleri o taýda. Ýöne eger ýok bolmasa da şu Iran konfederativ döwlet hökmünde de ýaşap biler ýa ýaşaýşyn dowam etdirir döwlet hökmünde. Konfederativ nähili ol Yemek yani. Şweýçarýa. Bu taýda kantonlar var. Her kanton öz başyny öz baýdagy var, öz konstitusiýasy var, öz kanuny var. Ýöne bütün Şweýçarýany 7 adam dolandyrýar. Başda bu biziňki ýaly ýüzläp minläp kädili adamlar saklanmaýar. Şoň üçin türlü variantlar bar, görürsüz. Haýdym saýla bar ýa Iran halky. Ýöne medeniýetli halk. Şu taýda daşary ýurtda akıla dolanyp barsa, hökmen bir demokratiýa tarapy ýykyn edýän ýa-da insany hak hukugyny hormat goýan döwleti gurmak mümkinçilikleri batuluk Iran halky. Başgaça men näme diýip aýdym şu taýda, şu ýagdaýda Neme has neme çuňur düşündirdiňiz häzir. Hemme zat şu häzirki wagtda Iran halkynyň elinde. Özi haýsy ýoly saýlap alsalar, şoň ýalda bolup gider. Öňküsi ýaly ay bu lider gitdi, başga lider gelse düzeler diýilen ýagdaýda däl. Olar eýem düşündiler. Şu rejim gitmegini isleýärler. Ýöne o demonstrasiýalara çykanlar bir giden adam görkezýärler şu nemelerini goldayanlar diýip olara biziňki ýaly nemeleri çärelere meňzetse bolýar. Şu taýdaky şu rejimiň elinde wezip alanlar, şolaryň elinde işleýänler hökman çykarlar. Biziňki ýaly çäre çykan ýaly çykarýarlar. Olary da kän golda oturjak bolmaz meň pikirimçe. Häzirki wagtda şu rejimi ýykylan ýagdaýynda ýene islam döwleti dowam etsin diýjek adam gata az meň pikirimçe, men görüşüm boýunça. Ýemede dünýä hökmen ösmeli bir ýerde durup bilmeýär. Ondan men öwran gaýtalap aýdýan. Iran halky, Iran milleti, Pars milleti bir gadymy medeniýetli milletler. Bir şerat görüň, okap görüň bulan taryhyny. Onun üçin bir taýda ýalňyşlygy bolýar, ýalňyş kod oturdurypdyr. Indi şol mollaçylyk, indi şondan çykmagy bularda islew bar. İslew bolmasa halk köçe çykmaz. Esasen zenalar ýene de şu Iranda da berekeller şolun zenalarını baýdak galyp. Şu paranjaňa şamy ýaşadyk galyp, ene çykaryp bu zyndylar, o jagagy urup öldürdiler ýemede türmede. Şondan soň hana 100 miňlerçe millet köçe çykdy. Ne bolýan zat? Beze bolsa, hana kellesini alsa da goňşusynyň türkmen görmedik sıran bolup bu öýünüň içinden çykany. Ne biziň tapawdymyz şutaýdy. Ol goňşuň başyna gelen
Musolla senin başına ertek gün gelecek görünüp tura. Näçe gelen Paris ol seltawede var maliyetleri. Ya. O tak vermeli Paris'e gelmeli. Hanı pabestki uğraşçon posta öyle. Elime gelsin ben alayım okayım. Haysi kabinede kimin yanına var mı? Şonu güzel. O senin idenekledip öňden alıp gidip ota kim ol gelen? Benim maňlaýyny taýyp bilen goý gawur bolsun. Gelmesin gapyňyzdan. Sizin döwletin öz bir etmeli funksiyasy var. Meni eger çağırýan bolsa, ýa-da haýsy prokuroryň ýanyna, polisiň ýanyna ady, familiýasy barmaly wagty kabineti bilen. Onun o taýda näme meselesi var, ýerine çözülşür. Yani şu taýda da ýazylmaly zat bar. O siz şaýat hökmüne çağırýar. Ýa-da ne bir şu iş boýunça maglumat bermeňiz üçin çağırýar. Ol ýany idenekledip, akydip, o taýda da bular taýyk taňyrs edip, urup benjip etmedigi işin boyuna alyp, ana o dogulda şyhy beredişýär. Ene edenetdilik. Ene edenetdilik. Onam bir ýem gürleşip koýupdyk Almurad aga. Bu bütün bu sistema raşizmiň işi. Bütün häzirki organ işleri diýip özüni atlandyrýarlarym raşizmiň gullukçulary. Gullary diýsem bolar. Bunları öwredilen şurada. Öwredilen şu. Sen tawon mejek bolsaň bunları bilemez. Dokumental kino görkezýärler. Meni Orsiýadyň türmelerini şeýdip adamlar urýarlar, ýençýärler, gynýarlar. Ine şular ýaly o barmaklarynyň, dyrnaklarynyň aşagyny iňe sokulýar. Ya ine ol toga urdurýar. Iki tatanyň arasyny bir beneler. Ay näme diýär, ya pırtıga edip bogdurýar. Şular hemmesi Orsiýadyň türmesinde. Men görem sen bilýän. Yani şolardan gidip bular öwrenip gelýän bolmaly. Ya anardan olary uğra diýerler. Bäri bulary näme sapak bermek üçin. Ýoksa beýle öz halkyna zalymlyk nirde gelýär bu türkmen. Men gaty haýran alýan öz halkyma köp ýerde halkyny düşünüp bilemem. Näçe beýle zalymlyk edýär. Almurada kwalifikasiýany ýokarlandyrmak üçin Moskwa gidip okuýarlar. Şo taýda öwredýän bolmasynlar. Staj ada aslında öwredýän olmasynlar. Bolup bilerim de edilsi şol. Ýa-da mesela dersler hemmesi gidip şu bir ýylyny şu Moskwada urup gelýärler diýdi. Stajirovkada bolup arasyny bir kıçay bolup ýenim gelip şo taýda o taýda aklary sonra ötürýänler bular görkezýänler näde jeda bermelik, näde adamly gürletmelik. Boýna. Hem usullaryny şo taýdan Moskwadan öwredýärler bular. Bular hemmesi Moskwa dikmesi. Dikmeşerdarlar o taýda halkyň saýlanan adamsy bar. Aýdyň şu kolhoz başlygynyň maslahatda şol ýokarda oturan atal ogly çel. Şunu biz halk bolup saýladyk diýen adam men öňüme çykdym. Näçe şu taýda? Ya başga bir ýerde. Şu plan başlygy bir saýladyk. Ýok. Hemmecikler şu aşakdan ýokarlygy we ýokardan aşaklygy görkezme boýunça bellenemenden. Oňam 7 pıştyna öwrenýärler. Sen näme diýär? 3 neweräň, 4 neweräň aýtmaly. Olaň näme günäsi bar? Şolar eger adaletlik üçin bir ýerde çykyş eden bolsalar, ya aýdaly o hökümete garşy durup bir zatlar aýdan bolsalar, onu diýmek sen şolaň niýetli senem ganynda şular ýaly bar sen sana iş ýok diýerim. Wezipet ýok olaýynda. Onu adam eýär parasany bolýar. Şeýlere sorulur barmy? Bu sistemanyň gulu bolmagy maksat däl diýeňiz, ha? Yok, stop. O olmagy üçin o diýmany, ýa-da Boris Şeýhmuradowy näçe edip ýönetdi, utandyrdy. Ay näçe papaň ýemek o gapuda ýa-da KGB bölümi 30-njy ýyllarda. Hani şu türkmenleri atyp ýok eden adamyň birdi. Oras Şeýhmurad hakykatdan ýemede o gapuda işler. Şu ölme katofan ýaşyny ölme kahaýşa ditdirler. Onu sen aýt hiç bolmany nirelerde gömdüňiz şol adamlar, atan adamlaryň ýok aýtjak gelip ölkdi. Ol näme ýaly Siriýadaky ýaly pressa sokandyrlar olara. Şol nirede gömülenlerini ol bilýär da ýöne o taýda bir adam ýa 100 adam ýa 1000 adam bardy gurrun gidene. Okay.
Şonam Nihat diýdi sen papa ondan Şeyh Murat setin çıkarman şoňa hyzmat etdi. Ol ýene biri bar, o näme Nazar diýip KGB başlygy boldy. Oňa da diýär, oňa ejete Nazar bar. Sen ejeňem şoň ýaly o demede tabi zamanı ýa-da ýupgal gezip beren näme boldy diýip aman. Olam şo öňünde şo boyun negipdi. Niýa? Jangy. O şolar ýalyk adamy öz ýanyna getirip onuň şolar halkyň öňünde maskhara edýärdi. Sen öýleje mara da aýdyp ber onu. Dokumentde bar. Näçe aýtmady? Türkmen halkynyň elesi. Şo şeýdip benim halkymyzy arladylar. Şuňa sonra gelipdir Halmyradagy. Sizde de içeriden habar barmy ýokmy şunu soraýyn. Halmyradagy diye ABŞ harby uçaklary Türkmenistana gelenini käbir habar çeşmelerinde aýdyldy. Sizin pikiriňiz nähili bu hakda diye? Bu bu soru sağoluk aýdyp berek. Terede men ýeme harby aviasiýada gulluk etdim de Türkmenistan. Ta Krasnovoddan başlap emme çerdi şu näse harby aerodrom ýa Grazdan aeroportlar bar hemmejini bilýän. O dünýä Türkmenistanyň Türkistan harby okuryny Özbekistan'a ýerinde. Şoňa çeldi men bilýän ýöne şuň kugun şol aýdylýan Amerikan agyr ýük götürýän samolyotlaryny men pikir edýän diňe bir aeroport, iki aeroport diýip alýan ol ikincisiň sonra gassyny. Biri ol Aktepe'däki aeroport bolar Aşgabatyň etegindäki. İkincisiň şo Krasnovod'un hem aeroportu var hem aerodromu var da ikisem şo taýdy harby. Şol ikisi kabul etmedi galany ýok. Sebäp olarda beton diýdi ýa-da WPP wezliýetme pasasyny palatas samolyotun uçup goýan ýolary var. Şo götürüp bilmeýär, ol gat agyr samolyotlar. Ondan bizdäki goýulan pliteleri, eser zaman goýulan pliteleri bizim ýeňil ýa-da bombardiroş aviasiýamyz üçin olaňam agyryny aýkan bolsa bombalar bilen alanda da şol 3 tonnan aňryk geçen atdy. Ya 4 ton. Bu gelýärler pesenden 50 ýa 60 ton men bilemem Amerikan agyr ýük samolyotlar ýöne ondan ýeňildi. Ýöne şu iki aeroport kabul edip bilen. Kızlarbadyň kyna söktüler, ýykdylar, samolyot bolmady ýaly. On Niýatyň buýrugy bilen. Ýöne şol aýdýan ýa Krasnovoddaky bar, ol jebelläki, oňa girene, o jebelläki bede 5 pilotnikler o ýerine aşağı atylyp çykarýan samolyotlar bar şol. Şol zamanyň bäri. No, şu Aktepe'däki bar. Men bilemem, mary ikide täzelediler, ma ýok kim täzelesin onu. Ýumurlar hemme marada da guruluşyk ýok. Guruluk torda onsoň mary ol ýeme şol döwür topragy ýa-da de kanallaryň gelen ýa şorlap başlanan o ýa-da ýa-da boldy diýip topragy ýumşady da Baloto bolandyr. Baloto da şoňa meňdeşler port boldy da port diýip. Mesela elinde öwrünýär. Orada samolyotlar üçin kontrol uçarna barana birden bir plita galsa samolyotun işi. Şoň üçin men bilemem, ama ýazdylar ay gelipdir, gonypdir diýip belki bir ýeme nähili waýdan. Ýörüýçe şol ýalyn habar ýaýratmak üçin berilýär şo Iran hökümetiniň bir zatdan ünsün başgaýna soňmak üçin. Ýa-da hakykatdan boldy. Onu bilmem, bir de Dalazide de oturan razvedka yok. Kimde şoň üçin. Şu samolyotdan gonyp biläjek aerodromlarına gidip berýär. Bu bir zatdan mençi. Indi şu taýda gaty berk şüphe döredýän neme taraplaryň biri Türkmen uçaklarynyň özem şoň ýaly transponderlaryny öçürüp gidýärler. Şu Hazar deňizine geldiler, EM transponderyny öçürüp soň Türkmenistana giriş yapýarlar. Indi Amerikan uçaklary hem şoň ýaly Hazar deňizinde transponderyny öçürüp signal berýän nemesini öçürüp girenligi üçin hakyky bolup biljek ýaly bir waka öňüne serýelýärdi. Haýsy aerodroma gonan belli bolmasyn diýip edil şu Türkmenistandaky edilýän hereket ýaly gördüm. Mende gaty uly şüphe döretdi. Bolup bilmeýän ahmal, gaty ahmal meniň pikirimçe. Ýok, bolup bilemem, çünki ýok, sebäp ýeme bular Iranyň daşyny
ol su üstünden agaba baldılar. Guriyerden gaba almalı. Ol bolup bilir. Yani nähili paýtman ol Türkmenistan bir taraplyk statusy ýa gönü boglarly görünip durar. Bir başga bir döwletin harby promosiýady. Uçur gelip konsun. Yani eğer çok Krasnovod'da konulmazsa şu samolyot, Krasnovod'dan yankı Neftağımız bilen yema Eşengula ya da Kızıletrek'e çıkıp bolýardy. Kızıletrek'te de bizde men kulluğa döndürüm zapasma aerodrom vardı ihtiyaç için kurulu. Yani ol betonlarla o pliteli bolýardy, demir pliteli bir sepkesler koyulýar, onu sonra yankı bir yeni bombardıroşlar var yankı istrebitler olur konup bilýär. Men şu taýda 6 ay şu aerodromun komandiri bolup kulluk etdim. 83-nji ýylda. Ondan bilýän. Soň ol eseri kılanyň soň galym bolýar, onu plitelerini içeride sattım biljekler. Bu raşizmden hemme zady garaşsa bolýar. Gerek çok İran ýa-da çok bizim goňşy döwletimi. Şu eser zamanında şu howpunyň bardygyny şu eserin ýolbaşçylar bilýärdiler İran. Gerek çok Krasnovod'daky yankı Karbayradrom bir Cebellaki yankı bespilotny ýa batalyon ondan Kızlarbadyň ýa-da hem aerodrom Aşgabatyň atly pesi. Şunun hemmesi Kızıletrek'deki apartmany bilen hemmesi şu İran tarapdan howp gelse dip goýulan ýemele gurulýan ýemele. Emma Amerika'yk mardaky ya da karşı Özbekistan'daki Kagayti ya da Termet ya da Taşkent'deki Tüzel bilir Uğarstan için niyetlenen ayrıdır. Çok eser gavurdu. Gördün mü ana harbi emanem açıp verdim halkımızı. Üçün yani oldu. Katı kızıklı öğrensinler o. Bilsinler o bir eser zamanına ne gowrak sisteması bolan. Bizde şumal näme bar gowrak sistemi? Kim var? O paratta alaca molaca eşikli ayacıklığın tapırdadık bol geçenler olur oyuncak vuracak ola bilen sen yurtla vuracak bu ya halkı vuracak. Yo yine Görkez mespav edip Türkiye'den neme alıptırlar ha. Abi Bayraktar. Bespilotnik. Ne açıdan? Bilem yok. Sahne belli değil yani para attı. Şunu Görkez mespav edip aylanıp neme edip yiyorlar. Ondan bahsi olur. Gününe yani Türkmen ol para attı bilemek bir kirmenden azal görkezini. O stayda Avrupa'da sürülen kvadratsikirler var. O her hozorlukta vardı. Topuyor geçen bağırtı. Şu kvadratsikirler oturdup durur 2 saat eskeri. Şunu sürüp var ya. Açık meydanda. Açık. O sen yukarıda gelecek duran seni 10 metre yürümek derbi dağın etse. Ayda şu bayraktarın şöyle duranır göz için Görkez mesva onu işledi bilecek boşun bağım yok. Ol para attan bu para da çıkarıp. Bizde mert yigitler var, vatanı koruyacağım. Kasamına da vefalıyorlar. Bunlar ne yaragananlar, ne serkedenanlar, ne bunlara at avray verdiler. Bulara mert yigit gerek der, bulara zombi gerek. Her diyene leppey durup diyene yala. Bu mahal o dembellik gelýärlerini maradı rolikde gördüm bir ýeme sirke barýan ýeme riýazyny diýen bir zat da tekstil polkyň sadymy diye. Tiýçelenme inanmardın şu şelpe bolup sallanıpdy o aýalar seçekli ýalar ýa. Bayrany alyp beýle de bir gulluk bar. Näet bu ýeme näme öwrüpdirler bu gullugy men aýram aldım. No, şu gülüp komentariyada yazıptırlar tekstil polkumu diýip. Ay bilmedim näme polkdy. Men aýram aldım. Ana şeyler hakkında İranlı mesela dolanıp gelse o ýa-da hem çylşyrymly hem agyr ýöne bir niştaýda halk bolup özünde gerek netijeni çykarmaly. Näşumal Abdurrahman Kemal gürleşip otursa İran naky ýa-da halkyň özüne netije çykarmaly İranyňky.
Türkmenistan'a kıyadayda indi biz Türkmenler özünün netije çıkarmaly yurttaşlar. Biz öýümizde ýatyp aýalymyzyň sırtyna bokunup meseleni çözüp bilmeýär. Erkekler mesele üzerine. Çözmeli wagty geldi bir döwür. Näme üçin bizim yurttaşlarymyz çıkıp o taýda bu taýda islenlik döwletde talawançylyk edipdi. Toşdarmy? Bize men akylymyza aýlanaýlyň seredin ana goňşy döwletler edip oturan işi. Ozal diýýär, "Ay ol, dünýä goçetindäki demokratiýa bize." Hani ne dudurlyk şu goňşymyza bolup duran ýandaýym. Ya da şahir şiirlaryň aýdysy ýaly türkmen okup bolanat. Ana ne mesele hana çözgüt oturum oýlanyň pikirlerini öz etmeli işleriniz bar edi. Indi şundan soňra biz öýümizde ýatjak bize namart bolan, sagzy bolan diýen akly gullyk edýän bolsaňyz öýdi şunu. Demek ertesi o Türkmenistan'ın devlete malmıyor kartada ona maydaydı. Şoňa var ya eger bir ýurdunda ýerlik etmese. O ýeriň aslynda baýlygy eýe çykjak devletlerge tikanip şunça ýyllar bäri aýdyp gelýär. Ýöne şuma çözmeli wagtymy berdi bizim. Nädip çözýän bolsaň hana devlet, hana terhet, hana da şol ýa-ni jemgyýetkär topar hakimiyeti basyp alyp. Şonu haýsy suwtda suwut etmeli bolsa bir taýýar. Şola bilen suwtlaşmaly. Halkara suwudy bolsun, halkymyzyň öz suwudy bolsun, ýa-da suwudy bolsun. Tapawdy. Şolar jemgyýetkär hakimiyeti basyp alan jemgyýetkarlar. Halkymyzyň baýlygyny ogurlap ýurdun daşyna çykaryp oturan jemgyýetkär. Milyon adamlar ölüp gitdi. Derman ýetmän saglygyny ýitirip, iýmiti ýetmän, hana şumal anemiýa diýe olgun kardeşimiz Hayat Hanym aýdyp berdi. Anemiýa diýmek näme? Iýmit ýetmezçiligi, gerarlyk, kanun goýulmagy. Adam öldürküni ýitirýär. Ondan ol zenarlarda bolsa, ondan önce bönelgi eýýäm ýarty gowry. Olum ýaşamajagy näbeli. Şoň üçin Türkmenistan çağı ölümi boýunça en ýokary derejede duranlardan biri. Birinji, ikinji derece. Ene şunu görüp çekip çydap ýaşajak bolsaňyz ben bilemem nähil bir ýaşam. Aýdy otyp. Diňe Daşawy welaýatyna göwreli bolan jenanyň 46,5% ötürmi anemiýa keseldi. Şolardan önün çağı adam bolup ýetişermi ýa ýetişmezmi? Ýa-şo göwreli jenanylar 50-60 ýaşa ýetermi ýa ýetmezmi? Men şoň üçin aýdýam, biz bir gyrgyny ajaly buýrulan milletdi. Bundan beter näde düşündirmeli ýurtdaşlar. İran'a bolsa da bomba şahını uruş edip dur. Bizde bombasız gırıp otuyorlar biz 35 yıllar. Ne bunu görüp görmezlik etalyalı. Ya bilip bilmezlik. Ene böyle yani adayla şeyler hep yurttaşı. Açlığından ölen yok diýip yüzsüz gürleýänler hem de şundan soň kardeşler, yurttaşlar özüňiz bilýäňiz näme jogap berjegiňizi. İki çağaň biri ganazlyk bilen, anemiýa bilen ejir çekýän bolsa, diýmek eýem açlykdan eýem, başga zatdan däl o. Ölmegine garaşýaňyzmy? Afrikada hyýaly. Halmyrada häzirlikçe sorag ýok. Ştaýda ýuwaş-ýuwaşdan jemläp bileriz. Bolan sorag bolmasa, ýani yurttaşlar oturuň oýlanyň pikirlerini, indi türkmeniň öz hak hukukyny talap edip aýaga alan wagty geldi diýip pikir edýär. Bundan beter bize ykbal durmuş bular ýaly mümkinçilik bermeýär. Ona maýdaýçy. Özüňizde ýurdun içinde özüňizden bir inisiatiwa tapıp çykyş edenler ben soňky 20 ýylda göremem. Ýani şuma goňşy döwletde bolup geçýän zatlardan owral sedem öz hak hukuky üçin çykyş edip bilýänler. Näme bar hany? Aşgabatda bar Amerikanyň elçixanasy ýa Israil barın şoňky. Bize de şunu kömek gerek diýip aýdym. Ýeke bomba ýeterlik şolum diýme köşünün üstüne kän gerekkä 30 bomba nämesin?
Talap edin. Hakkınız var. Siz halk, devlet sizinki. Olar kim? Ben başta näme diýip aýdym? Halktan gerek. Halk ayaklanma. Halktan bolsa onu islenip devlete yol başlatan buluğa esas eder. Yok, siz birinin hasabını yaşayacak bolsanız birisi de ne emme zady kazanyp bermerse tayyarasyn eýesi bolup geljek bolsa gulçulukdan çykmaýan siz şoň üçin düşürdiler gulçulugy. Şu azat erkin durmuşy islemäniz için, haky hukuky üçin görüşmek islemäniz için ne şu gün korkmadı. Çok sonra çalışıp görsün millet var. Acıdır. Acı. Men şunun beter acı milletin şurayaldık geldi diye yaşap veren. Yaşayışım değil. Hakiki kulçuluk. Yani şuna çıkmağı fırsat geldi diye. Karın zımcarın dedi. Çıkın orta. Görkezim öyle dedi. Morluk var. Öyle kal. Hakkınızı hukumu talep edin. Ne hemşin yok. Vallahi men şu taýda duraýan Abdurrahman. Dinleyijilerimiz hem Oğuzhan- şuňa meňzeş pikirini paýlaşypdyr. Şu wagt türkmen halkyna erkeklerimiz tiýjenmeli diýe. Şu wagt türkmen halkyna uly pursat erkeklerimiz tiýjenmeli. Orsiýata uruşa gideningizden watanymyz üçin jan bereliň diýe. Berekella kim yazanım bolsa Tanrı arkadan yurttaşım. Ene hakiki ne edilmeli iş. Gidip ors üçün kanun okup bir günah halkı kırıp o şoton kazanan pulun bilen çağırtmayacak bolsa özüňem şo taýda mesarufda ölüp galýan bolsa näme gerek bu durmuş. Sen näme üçin onu bu dünýä geldiň diýen soru var. Beýle de bir namus bolmak Türkmene gelişek zatda aňry var. Var gitti öz hakkın gorudu, sotaydı, wepat bolýan bolsa. Ana ýesir düşürleňizde me birine malana ors diýip iýdime. Ana Ukrainada çürep ýatylar. Birine malana abmenet. Mundan maksatda nahil suwutnama gerek. Birinin eline gurjak, oýunjak bolup ýaşap döwletimizden hana şuraya göz güýni ýagdaýa goýup, döwlet hiç halkyny şu güne düşürdüň. Erkekler siz günäkär. Denalar mertdir, şu güne mana görüp otyr. Yüzlerçe, müňlerçe denan hereketde. Ýöne hani erkekler? Anemi yani şu denaları şu güne düşmäge gelecek nesili inen göwresini öldürmäge ýardam berýän siz erkekler. Eger şolar iýmelsen iýip, içmelsen içip, bir gulala güldük durmuşda ýaşanmasalar şu kesele uçurarmydy? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Yani sizin geleňsizligiňiz zerarly, sizin baştan soňmoklygyňyz zerarly, sizin cehennemçiligiňiz zerarly. O zaman kümsüklüğünüz zerarly, bütün cemiyetimiz şu güne düştü. %48 diýmek az neme däl. Her iki çağanyň biri anemiýa, her üç çağanyň biri vitamin D ýetmezçiligi. Vitamin D diňe bir neme däl, sunkynyň hemme zadynyň dogry düzgün ösmegine ýardam berýär. Hakiki. Hakiki onu doktorlar ýazyp otur. Bizim kimin çıkarıp oturan fokkamız var ya, Tayyip öğrenilen tapandadıdır. O hakiki yazılan medisine tarafından ikrar edilen faktlar. O dünü bir animiyede de onun da sarıyla niyatı betbaçılık olup bu her gününü Türkmenistan. Dünü niyarı keseller var, beylek var, işsizlik var. Dünü açlığın değil mi? Böyle hemen şu tayda durayın hemen. Böyle yapmalı. Halkımıza mınılması neydi? Ana İran'naki yağdaylar şu yurttaşlar neyme tədelik varsa o getirir durur. Eğer bärde olmasa da men kanalımda çıkışadan Abdurrahman bärde umum kanalımıza koyarsa Borozavat böyle kadınların çıkış etmeli. Son için ne diyeyim? Sağ olun geldiğiniz için, dinlediğiniz için. Tanrı hakikaten emmağında. Yani yazın biraz fikirleriniz şu taydı. On sonra
Ýene bizim şol Telegram kanalymyzda ýeme bar, habar kanalymyzda ýeme aproşy koýulypdyr, pikir soraşmaklyk. Şu taýda ýazylypdyr, Eýranyň boljak wakalary nähil garaýan, nähil bolup biler diýen. Ýazym şu taýda öz pikirini diýerim. O taýda elimizden tutjak adam ýok. Öz pikirini diýerim. Näme makul görýär Eýran halkyny ýa döwletini. Bolýa, mene durdum onda şu taýda sagol çagyrýan üçin Abdurrahman. Bolýa. Galmyrada essem arany üzmeň, hitip gitmeň soraýarlar her çykışda. Galmyrada bir gowmy diýerler. Ýeme balsanda ýumutlar aýtmyşlar gawy diýil, olar ýeterli. Bolýa. Sorap duramyz üçin. Adamlar biziň bir taşyma selkip watarna bir göle oýnan günümi haçan bor, men şoňa garaşýan. Gaýrat ederiň ýerde. Men size iýgeni baýdamak, ýazyjalyk berip aýdamak. Gynany baýdayan şu zatlar. O bolly inni. Kalkaýyn ýerinde. O näçe pederlerimiz bar. Toprağın aslında şoların bir silkinsine biziň hereketlerimiz bar. Näme biz kölegemizden teskinşip ber. San şol Ramazan ýerde oturup işi ýa şolary hyzmaty. Olaryň bir oturtma, olaryň orsun eline aky gurjak. Ola hiç de. Kastum elden iksem ýeme maniken. Bolýa durýar. Bolýa, sag bolun ýene merezek geleniňiz üçin, dinleýenjilerem şu wagtda çenli dinleýäniňiz üçin sag bolun. Wagt aýyr. Häzirki wagtda iň uly resurs adamyň wagty. Wagt aýryp dinleýäniňiz üçin, pikirleriňizi paýlaşaňyz üçin sag bolun. Bolýa, saglyklykda görüşerik ýurtdaşlar, öýüňize saglyk.